Jana balam. Jana balam nirä barýaň? Aslynda men durmuşda gülüp, gülüşip, degişip ýaşamany gowy görýän. A durmuşda bu hemişe gülüp degişip ýaşap bolanok, käbir bölejikler bolup gitýär-de, aýda ýylda bir sapar gynançly bir zatlaram bolup bilýär. Şony men içime salýan, daşyma çykaramok. A ýöne düýn bir gysgajyk bir zat okadym. Hiç kellämden çykanok. Şony size aýdaýyn diýdim. Baýnadan çykdymam ony şol kellämde dur-da. Belli ýazyjy Hemingueý jedel etýär. Dört söz bilen okyjynyň ýüreginde galyp biljek hekaýany ýazyp biljekligi barada jedel etýär we ýazýar. Hekaýa Satlyk çaga köwüşleri geýilmedik. Şu düýn agşam ýatdymam welin. Şundan soň oglanlar. Senem agla meň ýaly. Senem ýan. Senem biş meň ýaly. Eý sogan. Eý zalym. Eý sogan. Aglatma şef powary. Ýakma bizi. Iýjegiň suwy şeýdip saklanmaly boldumaý indi. Şaşlyk tüssä bişmeli ony bul oglan iýjegiň oda bişirip gatyr. Olaram oturman salat falan Jana balam waý juda ten bolsun sen sen. Seň gyşyk gyşyk eljagyşlaňdan. Tokgam aryň köýen ýaly buny garaly dişiň közüň üstüne kömür goýan ýaly-la. Guý ýene guý guý. Eje maza gapdalyň oduryp otyr a. Gapdalyň ýanyp otyr diýýäň eje. Aý bolýada. Barmagyň şypbykdan çykyp gelýäle. Jigiňkini gaýtdyňmy kiçjike çaga. Karoç peýdaly maslahat tüwini ýapansoň şeýdip paket bilen goýýaň. Soň üstünden agyrrak zatlar goýýaň. Meselem ine gazan bolýa, wi gazanyň gapagy bolýa, tarelka sarelka Zat tapamok diýip musor bedre ol bul goýmaly däl. Bärde-de leňňejiň eti, krokodiliň eti, üç-dört sany keýijegiň eti, sogany düzüpdirler. Hany, jançkam goý. Aý, jana. Arkasam Abdylladan garaň. Tyk-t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 yk. A guýaýa. Ejin seredäýdä bişen bolsuna brata. Ejin. Eliň bişýär seň. Bal balina çek çekine gotur geçi möle geçi diýem. Guý. Gyzlar, lboýyňy deňeşdirjek diýseňiz deňeşdirip bolýandyr palow bişirmekden-de. Daşoguzly bolmasaňyz boldy, Daşoguz gowy bişirýär. Daşo. Suwa seret-de, ýüzüň görünenok-a. Powur daýa salam aýdyň. Powur daýa sag bol aýdyň. Jana balam. Öö näme boldy? Öööö guýup ýatyra. Edip ýatyra. Jançka balam ýüzüp. Bagyrlara bişipdir, bişipdir-ä, bişipdir. Sentýabr aýynda. Sentýabrda diýýän. Keýp aýtýas diýjek däl, ýöne şeýle oturmana geldik. Bir aýdym aýdyp beräýinmi? Çytma boldy gül bedeniň boýalyp, Çytma boldy gül bedeniň boýaly, Aglamakdan synam gözüň oýuldy, Aglamakdan Ýakup gözüm oýuldy, Ady belli arap tilli söwdügim. Hä-äý, gelipdir-ä, gelipdir, olam ýerine gelipdir, gowja sýomka edeli-le. Hemme zadam gelipdir, şypbyk ýerine gelipdir, köwşem ýerine gelipdir. Näçe aldyň ony pony iýipdir, iýipdir-ä, iýipdir. Adamlar şunýaly. Hä men size prikol aýtjak. Şo prikoldan başlamaka size bir zat aýtjak. Ine Ata kök maşynda gidip barýarken onuň awariýa boljak bolupdyr. Onuň ejesi seredip dur. Hudaý saklasyn diýipdir. Onuň Ata köpegiň eje Hudaý saklamasyn. Tur oglum magazyna gidip gel. Waý. Bar oglum mallary iýmler. Waý. Eý sen ýene bir gezek waý diýseň men seni öýererin düşündiňmi? Waý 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 waý. Zdraste, Alişer Nowai Şaumyana 10 manat. Bolýa, gel. Aha, şas вот тут на Şaumyana powernete? Aý ýok-la, men göni barýa, näme üçin bärde? Nu ýa же вам сказала, Alişer Nowai Şaumyana, вот Şaumyana. Bolýa, Krasawica, on bäş manat daway mne ýa powernu. A počemu pitnadst manat? E, sen bilýänmi e? Benzin skolko stoit e, ty hot znaýeş? Ýa şa poka powernu mne wes benzin uýdýot. E, predupreždat nad, ot on tam e näme e, gaişnik bar. Şa ştraf mne sdelaet, wsё, ty platit budeş. Oý wsё, wot zdes ostanowi, ýa wot tut wyýdu. Do swidaniýa. Daway. Eee konkretno huýet etýän ors gyz. Künt. Liwa düşdüň jigim jan zotak indi nädip galmaly bak jana çagam Näme alýaňa? Pul diýip ýokardan aşak bökdi indi düşübilen gitdi ses gitdi gitdi liçeýnesine de gitdi ýykylsa estagfirullah bökme jigim jan göni göni TikTok indi bu. Göni meselesi. Bile düşübilenok aýny oçaga. Sen diňe ýüp halas etýär. Göni. Kim sana men diýdi şuster turan. Aýna no diýä itýän ýokarky döwük bökdi da ýaň şondan. Mun düşürişlerine serediň. Bökäý jigim düşdüň-ä tüweleme. Öňem näçe gelnanjy görenok ol. Bir zada ýapyşýaň-a. Sakyrtga ýaly ýapyşýan-da şeýdip. Şeýlemi? Iki ýyl, ýok, üç ýyl bolup barýa-da, tikin çatyna ýapyşan bala. Hudaýa şükür, öwünýä diýmäň, tikmeýän zadym ýog-a. Tikmeýän zadym ýok. Ýalanmy, Magtym apa, aýt. Bet, bet. Tikmeýän zadym barmy? Hä, öwäý-dä meni azjyk, sen öwäý-dä. Jany saňa taý geljek gyz ýok dünýede. Sen arassaly arassalygyň nämä degenok. Galan zatlar boş ber ýa kyzym ýa. Gördüňiz dämi? Fatan tikýän. Kostýum brýuk tikýän. Ženskiý, mužskoý däl ylgamaň oglanlar. I wot posednewny özüme gereklerini öz geýjeklerimi tikýän. Onnoň näme? Kürtäň aşagyndan geýilýän çernleri tikýän. Artýan zadym ýog-a tikin çatyndan noş iňňä bitýän zat bolsa tikýän-dä. Ana. Biz şäherde. Özlemizem Aşgabatda. Bular Daşoguzlar. Bular Lebaplar. Mana bir Lebaplam bar.